Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mekdeplerine dowam edýän okuw ýyly ahyrlayan wagtynda mekdepleriň awatlyş işleri üçin okuwçylardan ýygnalýan pullar enatalara gymmada düşýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mar vilayatynyň habar berýär. Oğuzhan etrawynyň Şadlyk şäherçetiniň bir mektebinde enatalaryň sözlerine görä mektebi awatlamak üçin ähli okuwçylardan pul toplanýar. Kiçik klas okuwçylar 100 manat meçberini, uçurum boljak uly klas okuwçylar 300 manat meçberini synyp ýolbaşçylaryna pul bermäge mejbur edilýärler. Enatalar mektep administrasiýasynyň okuwçylardan pul toplamagyndan nägili bolýar? Ýöne mektebiň awatlyş işlerine maddi goşunt goşmakdan ýüze görýän okuwçylar pes bahalary bilen cezalandyrylýarlar. 300 manat pul talap edilýär. 300 manat gaty köp. Enatalar 300 manat bermekden ýüze görýär diýip bir näçe enata Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýöne enatalaryň tasdiklamagyna görä pul bermekden ýüze görýän okuwçylar çäriýek jemleneni 4'lük 5'lik bahalardan mahrum edilmek haýwatyna sebäp bolýarlar. Türkmenistanyň häkimetler durly bahanalar bilen mektep okuwçylarynyň enatalaryndan, mektep we beýleki bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerinden, mugallimlerden galybertede büdjet işgärlerinden ýygyderli görnüşde pul ýygnaýar. 9-njy maýda Azatlygyň habarçylary ýerli ýaşaýjylardan şol sany telekeçilerden we käreneçilerden zeýkeş gazmak üçin toplanýan pullar barada habar berdi. Hasazol türkmen häkimetleri Marynyň owalaryna Babadyxan atly mifiki şahsyň hatyrasyna daýhanlardan sadaka toplady. Ýa-ni ýakyn Azatlygyň habarçylary Balkan we Mar vilayatyna guruljak täze mescitleriň guruluşy üçin ýerli ýaşaýjylardan toplanýan sadaka pullary barada habar berdi. Galbertede resmiýetiň aýry-aýrylykda amala aşyrýan ilatdan pul toplamak çäreleri mundan azal tebigaty goramak üçin, tigir satyn almak üçin, prezidentiň portretlerini satyn almak üçin ýen esaslar bilen delillendirildi. Ýöne Marynyň Şadlyk şäherçetine okuwçylaryň enatalaryndan toplanýan pullar mugallimleriň sözlerine görä her ýyl gaýtalanýan awatlyş işlerine harçlanar. Pul vermäge istek bildirmeýän enatalar mugallimleriň öz şaglaryna atýan pes baha goýmak haýwatyny adalatsyzlyk hasaplaýarlar. Köp hojalykda çağalara egin eşik almagy pul ýok. Köp hojalygyň saçygynda bir gün çörek bolsa, ikinji gün çörek ýok. Mundan habarlary ýok. Biziň hojalygymyz üçin 300 manat uly pul. Biziň köplenç çağalarymyza depter, ruçka, egin eşik satyn almagy ýagdaýymyz ýok. Köplenç tanyşlardan pul karzalýarys. Çykdagylardan ýadap, sagaman okuwlaryny gutorsalar diýäris. Köp hojalygyň saçygy boş bolan soň çağa dogrup şol çağa berilýän döwlet kömek pulu bilen hojalyk eklemäge çalışýan maşgallalar bar. Biziň ýurdumyz baý garyp boldy diýsek ýalňyşmarys. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýöne enatalaryň sözlerine görä mugallimler döwlet siýasatyny wagt etmek bilen meşgul bolýarlar. Olar ýaş çağlara özleriniň garaşsyz we bitarap ýurtda, ösen ýurtda, arasy asmanyň astyna ýaşaýanlyklaryny wagt edýärler. Ýöne ykdysady we durmuş kynçylyklaryna nezir çekýän enatalar mekdeplerde okuwçylaryň aňyna goýulýan wagtlara şüpheli çemeleşýärler. Biz bol iliň durmuşda ýaşaýan bolsak, onuň hem üçin biz paýok bilen gün görmeli diýip döwletiň subsidiýalenen azyk önümlerine garaşly galan bir näçe enata Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň ýaş çağaly enelere döwlet kömek pullary berilýär. Şeýle-de ýurt raýatlary döwletiň subsidiýalenen iýmit önümleri bilen üpçün edilýär. Ýöne ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýurdun durly sebäplerine döwletiň ilaty hödürleýän subsidiýalenen azyk önümleri gijikdirilýär. Çağalardan mektebin awatlyş işleri üçin pul toplayan mugallimler enatalaryň sözlerine görä hususan orta mektebi tamamlap ýokary okuw jaýyna girmäge istek bildirýän okuwçylary 300-500 manat pula göz ýumyp attestatlaryny akyp bahalaryny düzeltmegi, tölenýän pullaryň öwedine 4'lük 5'lik bahalar almagy teklip edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň mektep mugallimleriniň iş we aýlyk şertleri, olardan tutulýan pullary we mugallimleriň köpçülik çärelerini mejburi çekilmegi barada ýygyderli habar berýärler. Meniň çağam öz güýjüne ýokary okuw jaýyna girer diýen umydym bardy. Emma entek orta mektep gutormanka pulun sesi gelip başlady. Bizde olara bermäge pul ýok. Şol sebäpden biziň gyzymyz öz güýjüne okuw girer diýen umydymyz häzirden kesilýär. Diýip enatalar adalatsyzlykdan şikayet edýärler. Azatlyk radiosy enatalardan toplanýan pullar boýunça Oğuzhan etrawynyň bilim bölümünden komentar alyp bilmedi. Türkmenistanyň orta mektepleri awatlamak işlerine köplenç Tomsun başlaryna badalgy berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan azal orta mektepleriň awatlyş işleri üçin döwlet büdjetiniň goşmaça maliýet serişleriniň bölünip berilmeýändigini habar berdiler.
Şu günler Lebap vilayetinin bazarlarında käbir gökbakça önümlerinin bahası yokorlanýar. Söwdegärler munyň sebäplerini olaryň importynyň peselendigi we yerli önümçiliginiň yeterlik däldigi bilen düşündirýärler. Bu maglumat Türkmen prezidentiniň söwda toplumy boýunça vice-premiýeri Berkäinç berip, daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň möçörlerini adaltmagy tawşyrmagynyň ýa-da gabat geldi. Häzirki wagtda adyk önümleri yeterlik däl. Özümizde öndürilýän adyk önümleri daşary ýurtlara eksport edilýär. Mysal üçin Çärji etrafynda 300 hektar meýdany bolan Ýyladyşhanada öndürilýän pomidor Owganystana we Gyrgyzstana eksport edilýär. Halka pomidor ýetmeýär. Bu bolsa haritlaryň gymmatlamagyna getirýär. Häzir pomidoryň 1 kilogramy 18 manat, bulgar burçuň 1 kilogramy 17 manatdan satylýar. Kartoşkanyň bahasy 8 we 10 manat aralygynda. Dip ýagdaýdan habarly Çeşmämiz aýtdy. Adatlyň habarçylarynyň martyň ahirinde beren maglumatlaryna görä Sewitde 1 kilogram pomidoryň bahasy 12-13 manada barabardy. Adatlyk baýdylanlar barada Söwda we Daşary ykdysady araýatnaşyklar ministrliginden we onuň yerli edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu maglumat Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň 6-njy maýda geçirilen hökümet maslahatynda ministrler kabinetiniň başlygynyň Söwda toplumy boýunça ornwasary Çary Gylyjewa Berkäinç yglan etmeginden bir näçe gün soňra gabat geldi. Resmi habara görä Gylyjew wedipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň möçörüni adaltmak boýunça berilen tawşyryklaryň ýerine ýetirilmegini üpçün etmändige we garamagyndaky Söwda ulgamynyň edaralarynyň işine gödökçüligi gowşadandygy üçin Berkäinç aldy. Şeýle-de habarda onuň korrupsiýa ýol berendigi, un, ösümlük yağı ýaly adyk önümlerini ilata yerlemekde düzgün bozmalaryň öňüni almandygy hem bellenildi. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň möçörüni adaltmak barada berilen tawşyryklara garamazdan şu ýylyň geçen 4 aýynda adyk haritlarynyň daşary ýurtlardan getirilýän möçöri artdy. Şolaryň hatarynda özümizde öndürip boljak yer alma, soğan, sarımsak, miweler, un, ýağ we beýleki adyk önümleri, käbir senat haritlary bar. Şoňa görä-de ilatyň sarp edýän haritlarynyň öndürilişini arttyrmak we öz öndürip biljek önümlerimiziň daşary ýurtlardan getirilýän möçörlerini adaltmak boýunça işler güýçlendirilmelidir diýip TDH prezidentiň sözlerini çitirledi. Adatlyň habarçylar bilen söhbetdeş bolan yerli synçylaryň bir näçesi prezidentiň bu tawşyrygynyň ýurtdaky adyk krizisini hasta çuňlaşdyrjakdygyny aýdýar. Söwda ulgamy boýunça vice-premiýeriň Alan Käinji ondan gowrak orta derejeli söwda resmisiniň korrupsiýada aýplanyp döwlet telewizionyasynda aglap towu edýän görnüşde görkezilmeginiň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanyň bazarlarynda adyk önümleriniň ýyl-ýyldan gymmatlaýandygy we döwlet dukanlarynda arzan bahadan goýberilýän haritlaryň gyçylygy, olaryň öňündäki uly nowatlar we ilata berilmeli paýyň dukanlaryň arka gapysyndan hususy telekeçilere uly mukdarda goýberilýändigi barada adatlyk ençeme gezek habar berdi. Bu aralykda Lebapda habarçymyz Sewitiň döwlet dukanlarynda ilat arasynda paýok adlandyrylýan, degişlikde ardan bahadan we çäkli möçörde satylýan unyň indi 2 aý bäri paýlanmaýandygyny aýdýar. Lewabyň ýaşaýjylaryna aprel we may aýlary üçin un paýoklary berilmeýär. Häzirki wagtda paýok subsidiýalenen bahadan satylýan azyk önümi galmady. Şeker düýbünden ýok. Ilatdyň her ay bir sany towuk aýagyny we 1 litr ösümlik ýagyny alyp bilýär. Ýöne bu önümler de bazar bahasyndan satylýar. Olaryň bahasy degişlikde 40 we 35 manada barabar. Dip Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde 11-nji maýda habarçymyza aýtdy. Paýtaxt Aşgabatda habarçymyz döwlet dukanlarynda heň ýysly unyň satyga çykarlandygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä şäher ýaşaýjylarynyň aglabasy 1 kilogramy 1 manatdan satylýan bu uny satyn almakdan saklanýar. Häkimetler gytçylygy unyň hilini yaramazlaşdyryp çözmäge tynanýarlar. Häzirki wagtda satylýan undan heň ýyzy gelýär. Bu uny owy ilaty mallar üçin satyn alýar, emma dukan satyjylary uny owy ýaşaýjylaryna satmaýarlar. Ony diňe şäher ilaty satyn alyp bilýär.
Dip aşavatly ýaşaýjy anonimlik şertinde 11-nji maýda gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady krizisi we badarlardaky gymmatçylygy hemde döwlet dukanlarynda ýitileşýän adyk ýeter ýetmezçiligini açaçan boyun almaýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan ýerli tynçylar awtoritar türkmen rejiminiň ozalky resmiýlerin towbaly çykyşlaryny görkezip, söwda ýolbaşçylaryna känç bermek bilen ýurtdaky kynçylyklaryň jogapkärçiligini öz üstünden ayırmağı maksat edinýändigini aýdýarlar. Kosmetika häzirki zaman geyimleri we aýallara girdilen beýleki çäklendirmeler Türkmenistanyň ýylatyryň arasynda nägileligi döredýär. Aýallaryň özüne çekiji geyimleri giýmegine we kosmetika serişdeleri ulanmagyna gadaganlyk meselesi giňden ara alınıp maslahatlaşylýar. Käbir ýagdaýlarda aýal gyzlar özleri babatyndaky eden etdilige garşy durmagy tinanşýarlar. Aýal gyzlaryň arasynda täze düzgünler polisiýanyň eden etdiligi we denanlaryň daşky görnüşini barlamagy girişýän raýat eşikli adamlar barada diskussiýa gidýär diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary gurrun berýärler. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň aýal maşgalalarına ýüzüne kosmetika çalmak, tırnaklaryny renklemek, saç boýamak, dar köýnek giýmek, jeansy we umuman jalwar giýmek gadagan edildi. Mundan başga da aýallardan adaty giyin köýnek we nagyşly türkmen balagyny giýmek talap edilýär. Durmuşa çykan aýallardan başyny örtmek hem talap edilýär. Ýatlatsak, gözellik gadagançylygy aprel aýynyň başynda botoks hem emeli dyrnak gadagançylygy bilen başlanypdy. Döwlet edara kärhanalary we okuw jaýlary destine bu talaplary gyşarnyksyz ýerine ýetirmek işine işçen girişipdi. Netijede aýallar kosmetika serişdelerini ulananlyk üçin işden kowulmak howpy bilen ýüzüýüz boldular. Bu aralykda botoks, dodak çeşirmek hem silikon bilen göwsüni ulaltmak hyzmatlaryndan peýdalanan ziranlar döwlet aviakompaniýalaryndaky hem demir ýol edaralaryndaky iş ýerlerini ýitirip başladylar. Daş keşfine degişli bu zatlar olaryň işden çykarylmagyna sebäp boldy. Şu günler dürli şäherleriň köçelerinde polisiýa aýal gyzlaryň daş keşfine gözükçülük edýär. Aýallaryň daş keşfi sebäpli köçelerde polisiýa tarapyndan eden etdilikli saklanmagyna we jerime var edilmegine degişli ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. 11-nji maýda Azatlyk radiosynyň habarçysy diňe bir türkmen aýal gyzlarynyň däl eýsem beýleki milletleriň wekilleriniň hem daş keşfi sebäpli Aşgabatyň köçelerinde saklanýanlygyny habar berdi. Patrul awtology hususy taksini kowalap ulagyň içinde jeans giýinen bir rus gyzy ulagdan düşürdi we ony polisiýa bölümine elçek boldy. Ýönol gyz özüniň kämillik ýaşyna ýetmänligini aýdyp polisiýanyň ony alyp gitmäge hukugynyň ýokdugyny öňe Onu goý berdiler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Denanlar polisiýanyň köçelerdäki eden etdiligine garşy durmagyň ýollaryny gözleýärkä, döwlet edara kärhanalarynda işleýän aýallar we okuw jaýlarynda okuyan gyzlar öz nägilerini açaçan aýtmakdan saklanýarlar we işsiz, okuwsuz galmak gorkusy bilen talaplary sessiz ýerine ýetirmäge mejbur bolýarlar. Udagy çeken ykdysady krizis we koronavirus pandemiýasy ýylatyň durmuş ykdysady meselelerini gözgörtüli kynlaşdyrdy. Bu döwürde häkimetler haýsy bir problemanyň bardygyny boyun almakdan ýüze berip, ýylata gözökçüligini güýçlendirmek bilen boldular. Öňkü prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna geçenden soň häkimetleriň ýylatyň şahsy durmuşyna gatyşmagynyň möçberi öňgörüli beşidilmedik derejede güýçlendi. Soňky bir aýyň içinde ýurdun ýaşaýjylary resmi nikalaşmadan bilelikde ýaşaýan jüwütleri anyklap tapmak boýunça polisiýa reýtleri ýaly dürli ýygyrlamalara var boldular. Jüwütler köçelerde saklanýar, nikah şahadatnamalary barlanýar we olar bilen ahlak barada düşündürüş söhbetdeşlikleri geçirilýär. Türkmen häkimetleri aýal gyzlara awtologlaryň öňündäki oturguşlarynda oturmagy hem durmuşa çykanda ak töý köýneklerini giýmegi gadagan etdi. Mundan başga da Azatlyň çeşmelerine görä Türkmen hökümeti aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyny düwünden gadagan etmegi gözüňde tutýar. Türkmenistanda aýal gyzlara garşy soňky gadagançylyklar we çäklendirmeler ýurdun Birleşen Milletler Guramasynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylynda amalaşyrylar. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çekilen halkara konwensiýalar aýallaryň hak hukuklaryny doly kepillendirýär.